Başarılı. Hı hı. Esenlikler yurttaşlar, keyçäsi, hayat ilmez, şuun, biz şu 9. Mayısında durup geçsek de 9. May ve Türkmenler diye. 9. May. Esenlikler yurttaşlar. Hı hı. Devam ediverin. Nişade postsovet Rusya'da yani Rusya'da ve postsovet üretilerini belirlen keçilen 9. May günü var da bir de sonra büyük vatandaşlık gençliği bir günü deyip tanıt diyorlar. Yani şöyle propaganda ediyorlar. Aslında o öyle mi? Yani şu an aslında birazcık durup geçsek. Şimdi medyada halk içinde yani devlet medya dik tanıdılan yerinde dik emelerde sosyal medyada şöyle o propaganda ediyorlar. Yani çare görünüşünde. Yaşlılar yüşüttüler beyler orada naktılar o forward diye bir paket vakti. Yaşlı adamlar canlarını doğrudan haklattı. Artık maç gokal malken islemeyecek gel onu baş gücüne geçip bölgeden ayıp tuğlarının yeni tuğlarını görkemmedi belli oldu da ortadan. Konvertin içinde yankı $10 meşhurundaki deyip hesaplanıyor yani medyada geçişlerine. Böyle sonra manglayına sildirip bilemok neymen yani onun yali medyalar onu zorluk bilen. O zaman şu vatki Gurban Vavatliğinin atasının himmetini şükradına mı şotaydı yayarlarda. Neymemişin içeri işlerinde işlerdir yaşlara terbiye veripdir. Bütün dünyadaki yani halklarım ikrar edilmişin onun ahlakını şeyle var odan çıgarlı sözler geçerler. Buradan halkı üşürüp davara ediyorlar da şun aydın sade ediyorlar var gepleyalar me var bavaraplyň Gurban bavaraplar hoşarlyk sözler edýänmişler ha şu bayramçylyk beren üçin şeýle ýetişik ýagdaýlar etdi. Aslında ol 9. May biz üçin beýik watançylyk ýeňişimi ýeňiş günümi ýoksa başgarak many çykar ýa-ni şonuň üstünde azık düşünjem aýdyn. Ne şöyle orta etsek analiz etsek benim atam Rus imperiyası için ölüp gelen meňenemin şaýtaty ýene-de Rus imperiyası için giden ellerinden alınan da altın olsun, kümüş olsun halk için gerekli, vatan için gerekli toplanmalı giden vatan diýip bile tanıdılan da Rus imperiýanyň Moskva şäheri watanyny bizim için ýa topraklarymyz, watan ýurtmy, watanyny. Şonuň indi şöyle bir aksent bar da şu üstünde zol her ýyl 9. May belliýärler ýurdun içinde yani halkyň içinde halka şöyle bir näme mesaj berýärler da bizim ýaşamymyzy yani ýaşamana dowam etmemiz şu Rus halkyna bagly, Rus halky doganlyk halk diýip Rus diliniň günü diýip beler Rus dili hakynda da bayramçylyk dowara geçirip onu bärlerinde Georgiyevski lenta diýip Vlasovdan alan lentany dakyp şol Rus halkyny ýüjeltýärler da ýani. Türkmeniň o taýda özi hiç ýyl görneni ok Türkmeniň bähbidi. Hiç ýyl nemedlerini hatta göz öňüne tutulan ok. Şöýlerek düşünýän bäňi. Siziň maçaklaryňyz bolsa
Şimdi doldurduğum tamamıyla yine devam eder. Hava esenlikler, yurttaşlar. Şimdi şu İkinci Dünya Savaşı 20. yüzyılın en kanlı savaşların biri da 1939'dan 45-56 yıl devam ediyor ve 60'tan gowrak yurt gatnaşýanlar. Yani 39. ýylda neme bilen Germaniýa bilen neme baglaşýarlar da ol fakt anyna padeni Germaniýanyň Sovet Soýuzynyň üstüne hüjüm etmejegi barada bir pakt baglaşýarlar. O pakt e, Molotov-Ribbentrop diýip edil şo ýylym 39-njy ýylamar Russiýa bilen Germaniýa ikisi birleşip Polşanyň üstüne hüjüm etýärler. Ondan soň o Polşanyň ýarsyna Germaniýa alýa, ýarsyny Sowetski Soýuz alýa, öňkü Soýuz alýa. Şol aralykda Sowet Soýuzy hem Pribalt döwletleri güýç bilen özüne taýin etýär. Rumyniýanyň Bessarabiýasyny alýa, Finlandiýadan bir bölek ýeri goparyp alýa. 39-njy ýylda Pamamy Wyborgdymy. O Wyborgy goparyp alýa. Ondan soň birden 41-nji ýylda da dojdansyz ýagdaýda da Germaniýa Sowet Soýuzynyň üstüne çökýär. Indi bärde bir neme bar da, bize nemelerde, mekteplerde okutulýan, nemede, kitapda ýazylýan hiç däldi ama arka ýüzü perde arkasy atykän oyun olan bu süreçde ve hala kän arşivler açylmany ýatyr ve hala şol urşda bolan pidalaryň sany şu temada hala açyk durda. Hala her nemede on pidagalar şu wagtynda 60 milyondan gowrak san berýärler da. Yani o da bir dogry san dälmi diýen sewer häli bugüne ol urş bolan döwletlerde Bratska mogilalar diýer. Hala şol nemeler mezarlyklar tapynyp dur we hiç wagt bu takminan manyň sany dogry çıkarılmazmy diýip oýlaýan da sebäbi urşda doňup galan haýsy näbileýin habarsyz, gatyrsız ýeten näçe sanak adamlar. Ýanky atdepşer arasynda eşekler diýişýän her urşuňam arkasynda gaty neme ulakan tragediýalar ýatandyr. Bu Ikinji Dünya Savaşynda da gaty bu tragediýa insan pidalara berilendir. Şimdi bu söweş aslında bu bolan söweşde ýanky bütün Sowet Soýuzynyň içine girýän respublikalaryň adam sany bilen we bu respublikalardan edilen kömek bilen gazanyldy bu söweşde. Ýanky sadece bir Türkmenistanyň özünden şu wagt Türkmenistanyň ýylatan 1 milyona da ýetmeýän eken. 120 miňden gowrak adam ýetýär. Urşa şu wagt. Bu bir Türkmeninki, iň şu wagtam Orta Aziýanyň içinde az ýylatly neme Türkmen eken. Bir Türkmeniň özünden 120 miňden köpräk söweşe esker gitýär. Ondan soň bundan başga da neme näçe tanak näçe miň aty berilýär, galla, ondan soň näçe motor, näçe bir topar kömekler edilýär da hem aýal gyzlaryň şaýsetleri 7000 tondanam gowrak altyn kümüş şaýseti uğradypdyr Türkmenistanyň özünden. Mundan başga da et önümleri, ondan soň gyzgellerin iyice bu front üçin dokap iýeren zatlary, ondan soň näçe sanak urş bolup duran nemelerden, respublikalardan evakuasiýa alyp, evakuasiýalary kabul edip, onça adamyň garnyny doýurup zat edip nemeden bir Türkmenistan bar da. Bu bir sadece Türkmenistanyň beren pydasy. Ama şu ýanak pydany bütün Sowet Soýuzynyň respublikalarynyň hemmesinden hem şeýle pyda gitdi. Ona rağmen ýanky bu urşuň adyna
Великая Отечественная войna diýilýär. Отечественная diýilýär. Yani vatançylyk diýýär. Yani bu vatançylyk Отечественная sözüne nemeden alýarlar ruslar, bu fransuzlar bilen, Napoleon Bonaparte bilen nemeden de urşanda şol 1812-däki söwüşiň adyny bular Великая Отечественная diýip takýarlar we bu Отечественная sözü şo ýerden gelýär. Bu emani diňe Rusuy Великая Отечественная война diýip takmasy bilen bular diňe Rus milletini başga milletlerden üstün görüp, diňe şunu Rus milletiniň baş tutulduğunda kazanılan söwüş ýanyna edip görkezýärler da many. Ondan soň neme her urşun soňy bir tragediýa tyra we näçe adamlaryň selam bir Türkmenistany alsaň näçe adamlar maýyt boldy. Näçe maşgalalar ogulsuz galdy, näçe maşgalalar ärsiz galdy. Näçe adam habarsyz, hatyrsyz ýitip gitdi. Ýa-ni gelen urşdan gelen adamlara bularyň psihikasy bozuk, ýa elini ýitirip, ýa aýagyny ýitirip invalid bolup gelen adamlara gaçkendir. Diňe bir Türkmenistandan däl bütün Sovet Soýuzynyň respublikalarynyň hemmesinde şu ýana gelen adamlar bardy, kontuzionlar, invalid bolup gelenlerde hiç bir zaman bulara hiç bir değer berilmedi. Yani bu adamlar bir ullanyp bir köşe atyp zyňylan ýanak boldy da hiç bir zaman bu adamlaryň ne köçede garrylar öýünde yani sergazdan bolup değerleri, kymmatlary hiç bilinmedi bu adamlaryň. Soň şol bir ýerde bir okudum, dikkatimi çekdi. Aslan şol ine parat berýär her 9-njy maýda. O paratlar asly 20 ýyl soň 60-njy ýyllardan soň parat edip başlapdylar. Şol urşdan soň 45-nji ýylda bir parat bolýar, ondan soň hiç parat bolmandyr. Şol wagt diýmek gorkandyrlar da parat bermez sebäbi adamlaryň gahary, gazagy. Biram urşa gidip gelenden soň adamlaryň ellerinde ýara bardy, atlar. O wagtlar elbetde adamlary bir ýere üşürmäge gorkandyrlar. 60-njy ýyllardan soň bu paratlar berip başlanýar. Sürekli böyle triumfly, şagly, gösterişli, plakatly, ýa-ni dama paratlar berilýär. Türkmenistany alaly, ene şu günüm şu adamlar galan bolsa sanalyjy adam galandy bu veteranlardan. Emma şulara edilýän sowgat $10 berildi şulara. Bu adamlaryň degeri $10. O. Dowam etýär. Indi şaýda tarihte gaýtsak da Russiýa imperiýasynyň biziň ýurdan Türkmen ýurduna näme sebäpden gelenini, ýa nähil ýagdaýda gelenini. Sonun ýyllar boýy aýlanyp şaýyk gelsek şu ýyl 2023-e şu adam indi 9-njy maý güni beýik watançylyk ýeňiş güni diýip geçýär. Şuň üstünde aksenda hem de biziň böyle näme bagy bar watançylyk urşunyň, watançylyk ýeňişiniň. Yani ýa-ni aýdyp geçdim. Meniň atam gidip ölüp geldi alaňarda. Russiýa üçin men enemiň şaýtepe gitdi. Ýerinde horçuluk çekdi. Birden çagalar ýetim galdy. Indi şu atşol birden dawar edip şonuň 9 maýyň daşyny üşürýärler bolýan. Belli Orta Aziýa döwletleri hem şeýle ýurtlary diýip edýän döwletlerle. Yani Rus imperiýasynyň arbitasynyň çykmalygyny görkezýärdi. Bunu näme üçin beýik watançylyk ýeňişi diýip görkezip birden dawar edýärler, ol maňlaýlaryna silme, $10 silmek, paketde da etmekmi, aýdym sazmy birden
döwlete dara dip hasaplanýan yani studentler üýşürip näme bileyim bir owadan şygarly owadan özlerçe sözler tapyp şöyle soragyň üstüne örtýärler da halk şol soragy berilmesin diýip aýtýar. Näme üçin meň atam, ene men imperiýa bolsam, sömürge da biziň ýurtçy bar. Gidip Rus imperiýasy üçin ölmesi dogrumy? Ya, şonuň Rus imperiýasynyň ýeňişini dowara hökmünde bellek geçmek dogrumy? Onuň ýaly o ýeňişini belleýän bolsam, Göktepe. Yapynyň üstünde bir 2-3 tane mazar bar, onu owadanlapdyrlar, granitlapdyrlar ýöne Göktepeň töweregi içi näçe ganlar döküldi. Den anlamagyň namusyna degildi, türkmen halkynyň namusyna degildi. 5.000'ler bir giden çağa gyryldy. Bir sowran bolup gumda ýatdylar, gumda aç öldüler, üstlerinden samar ýanky soňky döwler samolyotdan bomba aktardylar, ýardylar. Hani şo ýatlamany. Iň ýakyny bize şol, iň ýakyny göz ilip duran inen şol Göktepe. Näme üçin de şo 10-njy ýanwar bellenen nokta nereder bar orsun ors üçin öleniň üçin ýene de halkyň üstünden hem gülýärler, çäre geçirip hem şu $10 nemede bahan bar kazatynyň. Ştaýda Türkmenistanyň içinde Rus imperiýasynyň bardygyny bildirmejek bolup şonuň 9-njy maý günü bellenmegi dogry görkezip üstün basdyryp edýärler da soraglar ýüze çykmaz ýaly. Kimiň watany üçin bizler ölüp türkmen ölüpdir. Kimiň watany üçin türkmen enesi çaý sepinden ýani gymmatlylygyndan oğlugy ýüzünden bala çağasyndan diýşäli galypdyr da özi ýeke galypdyr, horçylyk çekipdir. Ýygyndakany özüň başlyk saýyp brigadir saýyp beren haýwanlardan gep çekipdir den anlamy. Üstüne aktarıp otursam geçen zatlarken da esasen ştaýda men aýtjak bolýanym imperiýanyň bayramyny bize bellemek. Bayramyň ýeňişi biz üçin bellemek dogrumy ýa aslında biz üçin bir ýatlama güni bolmalymy ýani türkmen halkynyň çeken zulümlarynyň ýatlama güni bolup geçmelimi aslında şol. Şonuň ýaly bir neme berýär-de netije çykýar ştaýda. Indi şu 9-njy maý mediada diýene şonuň ýaly ýaýratýarlar. Sovet eşiğine ýalar, Georgiyskiy lenta takynýarlar, Stalin, Ýudaşwili diýilýär aslında. Şonuň heykelini nemede gapdan da arakly zatly ýani Rus imperiýanyň nemesi bar da şo taýlarda simbollary bar diýip aýdaýyn. Şonu nemede Katyuşany aýdyp berlermi, Smuglenkany aýdyp berlermi halkyň içinde. Şol dogry halka şonu dogry etip görkezýärler. Biz Rus imperiýasy üçin ölenimiz üçin dogry edipdir. Watan üçin uruşdyr. Watan diňe Russiýada barmy ýa biziň öz topraklarymyzmy watan dedi. Şonuň ýaly soraglar çykyp gidip barýar da üst-üstüne. Ýan gaýtmaly näme üçin Göktepeň içinde buğday ekrançylyk edip wepat bolanlaryň üstlerinde sümklerin üstünde eken ekip berler. Ol ölen adamlar bu topraklar üçin ölüp giden adamlar, can veren adamlar. Hasapda ýokmy? Olar ýatlanmaly dälmi? 10-njy ýanwar güni. Bäde şöyle bir propaganda edýärda ýurdun içinde diňe şol halky bir ýalňyş propaganda bilen garny doýurýarlar. Dogrularyň ýani soraglaryň ýüze çykarjak dogry jogaplaryň üstünden aýlanyp geçilýär edilýär-de. Ýani uzaklara seretdirýärler halky.
Ha, biz gidipdir Moskva üçün ölüpdir. Yani havarlarda ya tarihte ýazýar, 800 sany esger gidýär. İçinde 112 sanında ýaşatar wa ýara wa. Galany kılıçly atly. Nemislerin garşyna uruşupdyrlar. Bary paýhym bolýar. Şeýdip Orta Aziýanyň halky gyrlanda. Şu wagtky edişler ýaly mäsa diýär şol orta oklanan et ýa-ni $10 gasaby çykýar daşdy. Şu wagt ölenim bolsaň $10 bahan, şu adam $10 bahan diýär. Rus imperiýasy üçin. Bu bir ýalňyş hereketdir. 9-njy may biziň ýurtda ýeňiş ýani bayramçylyk ýa parat hökmünde geçirilmeli diýip düşünýärdi. Asyl bu Türkmen halkynyň bir zulüm gören ýyllar bolup geçmeli diýip düşünýärdi. Siziň aýtjaklaryňyz bar bolsa şunu. Hawa dowry diýen ýyldyr. Bu bayram bize dowry diýen ýyldyr. Hani bu bayram bize gerekmi? Türkmene näme saglady bu bayram? Yani soralar çykýar-da. Biz meselem bu urşda kim näme gadandyk? Bu urşda Türkmendiňe ýa-ni diýýäňiz kurşyçyny mäsa diýen ýaly diňe Tida höküminde ullanan bu Türkmen aslan bu Rus imperiýasynyň Türkmen topragyna asly Orta Aziýa aýagy basandan bäri ýöne Türkmen diýip alsam ýöne bu Türkmeniň genosidy gitýär-da. Göktepe 1 söwüş, Göktepe 2 söwüş, ondan soň nemelermidi Gazabat söwüşi bardyr. Ýa-ni gelip basmaçy diýip, baltaman diýip bir tapar adamlary neme halkynyň duşmany diýip bize tanadyp halbuki nirden ol basmaçylar duşman bolýarmyşmy öz topragyny goran adamlar haçan duşman bolupdyrlar. Olary bir gyrdylar, ondan soň bol Stalin repressiýalary bardyr. Nemeleri bir tapar insanlarımızı sürgün edendir. O sürgünlerde yolda ölendirler. Afganistan diyen bir bela çıkandır. O yerde ölendir. Ondan sonra 2. Dünya Savaşı'nda da neyse insanlarımız ölendir. Yöne bizim millet, Türkmen milleti dinle feda edilip gelmeye da yani doğru bellediniz şunu. Bu bayram bizim bayram olmalı değil. Çünkü bizim vatanımız için değil, başka bir Rus imperiyası için bizim insanlar feda edildi. Ne için bugün birinci Göktepe Savaşı'nı bugün parat verecek olsam birinci Göktepe Savaşı'nın paradını ne için vermeyen Rusları bir yıla az insan bilen giden teknikası güçlü olan has kop orta birinci Göktepe Savaşı'nda bir yıl izine serpiktirdik. Onun paradını ne için veren oklar? Parat verecek olsam Alparslan'la onlar bir savaşı vardır. Onun paradını ne için veren oklar? Ne için özünün nemetine, ata-babalarına eýe çıkan oklar gelip Rus imperiýanyň nemesine eýe çykýarlar. Meniň pikirimçe geljekde bizim bayramymyz däl, biz o geljekde öz ýa-da Türkmenistanymyz, öz jumhuriýetimizi kurjak bolsak bayramy yani hiç bellemeli däl, bizim bayram däl. Siz dowam edenmelisiniz. Mesela mümkinçilik olur. Siz dowam edin. Indi ýa-ni bela keçdiňiz da Göktepe näme üçin Alparslan näme üçin ýatlananok. Indi şu ýatlamaların içinde bir informasiýa getirýär-da şöyle güç şonu bella keçseň ene 10-njy ýanwary ýa-da 1-nji Göktepe Sowuşy bilmedim ondan öňdäki Gazabat Sowuşy
Yine de hywanın näme düşürülmegi. Şol atlar ýatlanyp bir ýatlama bolup geçse, halkyň içine bir informasiýa berýär-de, näil informasiýa, ýani biz şu adam Rus imperiýasyna garwançylyk etdir. Biz şu adam şolaň sömürgesi aslynda bir näde dogrudur. Näme aralys bir nemesi ýörýär-de, aralys bolunca aňyrçy onuň näme bolýar? Millilik duýgusy oýanýar-da. Şu sebäpden sömürgeden çykmaklyk arzuw diýilýär, ýa hyýal dörýärmi halkyň içinde. Şonuň üçin şol millilik ruhuny galdyrjak hereketler hiç haýy etdirilenok. Şonuň üçin bir wada 10-njy ýanwary bir wagt bellendi, soň ýene ýatyryldy. Şonuň üçin halkyň içinde ölüň ýerinden gürrüňmek ne diýilýär? Ýa 40 ýaşda men ata-babam ýa enem näme üçin ölmeli? Ýa-da Göktepe'de näme üçin ölüpdir men enem atam? Şol sonra üstüne sonra var ya haýsy dogry haýsy ýalňyşlyk bir ortagyň halkyň içinde analiz ediljek. Edilik şu wagtga duran ýagdaý bardyr birim Türkmenistanyň edilik şu wagtga sömürge bolup duran ýagdaý bar. Şol orta çykýan halkyň içinde munyň meselesi bozulýan kurtulma ýollaryny özläp başajak halk. Şonuň üçin her bir milli düşünjäni ýok edýärler-de biz Rus imperiýasy üçin ýaşamaly. Onuň dokunmagy, onuň watany, onuň dostluk doganlygy, onuň rus diliniň beýikligi, rus halkynyň beýikligi. Şol diňe şol imperiýanyň şany şöhrati üçin harjanyp gelýän halkymyz bar-da. Bu zatlar hakykatda zatlar ýüze çyksa, adalet gözden uğrayacak da. Adalet gözden uğrasa da bizim yurdumuzdan gidýän sömürlen milliýatlar vardır. Gazdan, neftden, başga hemiki önümlerden ya topramyň sömürülip, topramyň sapar kılmaýdýar, sanitarny zona bolmagyny, dowam etmegi, besedilmegi. Şol zatlar gaty köp nähil diýýärden köp maddalar ýüze çykarjak, esas madda da şu millilige, ýani bagymsızlyga getirjek bir neme bar-da, bir tane esasy mesele. Şol zatlaryň üstü, şo wagtda ýollar açylmasyn, şo zatlaryň üstü açylmasyn, sorawlar gelmesin diýip ýöne ýalan propaganda gidip durda şu. 9-njy may ýene şunyň bellenmegen, öden beýik watançylyk diýip bellenmegen şol bir sistemanyň ýani nemesi da bir parçasy da bir güni. Şu wagtky Gurban Babar Aklynyň atasynyň içeri işlerdi işler ýaşlara edep terbiýe berişi, ahlakyny, dünýä ýüzüni tanatdy diýen ýaly. Şu neçe içeri işlerde näme diňe ziýan ederler, zulüm ederler, adam öldürürler. İçeri işler şu neçeler Türkmen halky üçin hiç gelip peýda getiren ýeri ýokdur. Diňe ziýan getirýär. Şonuň keýne, şo içeri işleriň keýne dogry edip görkezýän nemeler bar. Şöyle bolmalydyr. Türkmene ýaşylyk yaramaz. Şonuň ýaly zatlar bilen jahil goýulan halka beýik watançylyk ýeňişi diýip beýgen bermegine başga bir halkyň, ýani Rus imperiýa halkynyň hasabyna ýaşamagyny öwredýärler-de. Beňe şöyle düşünjeler ýüze çykýar da, taryhy okuyan bolan şu adam seretýän Türkmen halkynyň durumuna seretip görýän bolan şöyle düşünjeler ýüze çykýar. Üstüne goşşama dua bolsa, bolmasa wagtymyzam Neme goşşak bolýan? Aslan bugünü bara parat däl-de Türkmeniň ýaşyny elan etmeli.
seferleri harcalan millet var derdi, harcalan Türkmen var derdi. Näçe oğullarymyz ýa-ni nemeden 120 miňden gowraga gitdi şonu şol statistika boýunça her ikiniň her üçün biri ölüp geldi da. Ondan az milletimiz şola 1 milyona da yetmeýärdi milletimiz de üstünden. Näçe melimimiz, oğullarymyz nemeni geleceğimizi devam edecek. Köpüsü yaş yiğitlerimiz da boldy, harjandy, ölüp geldi. Şoň üçin bugün ýaş günaglan etden aslında. Men pikirimçe. Ýa-wa. O näçe o näçe maşgalaların atasız galan güni. Näçe enelerin bala neme çağalarından neme ağacı havar alan güni. Hiçbir bu neme söveş Türkmene hiçbir o yüzünü güldürmedi. Onun için bugün mena ýaş güni elan etmenim kadiyan ýeň dogrusu. Doğru. Sen sözüňizi bitirdiňizmi? O Ştaýda sağlaşsak näder ka yurttaşlarla? o beşga kesaýaly gatyr nemesem uzaldy ama turmaly. Hawa. Şey görmüş neme diýen istimosyon ýani beýik watançylyk ýegişli görkezlän aslında türkmeniň zulüm göreni ýa-ni zulüm gören gün ýyllary diýip ýani ýaş türkmende ýa kaýıp geçen başga Rus imperiyasy üçin harjanan ömürler diýip şonuň ýaly düşünje bolmaly aslında. Bolýa ýurtdaşlar ýyldaşym. Sag oturum, ýene-de görüşeriz. Bolýa, sag bolun.